Assalamu alaykum. Mehriban ileşler, hormatly tomoşaçylar, aýdym sadyň mehriban muştoklary. Ünüşli diýarymyzda, bagtyar watanymyzda ardy umytlaryň bayramy bolan täzegil bayramçylygy aýdym sad bilen, şatlyk şowgun bilen diýarymyzyň ähli günjegini giňerimde bellenip geçilýär. Bizem elbetde gepleşigimiziň başynda ullun toýlanýan täzegil bayramçylygy bilen Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadağymyzy, Arkadagyly Gahrman Serdarymyzy, siziň şer biriňizi tüy sürümüzden kutlayat. Oy täze 2025-nji ýyl watanymyz üçin, halkymyz üçin rızgally, döwletli, bereketli bagyt getirýän ýyllaryň biri bolsun. Mehriban ileşler, hormatly tomoşaçylar, ene şeýle ýaxşy arzuwlar bilen owaly sahnada ýyllar atly aýdym sably din jaş gepleşigimiziň biz bugünkü bayramçylyk sanyna başlaýar. Gepleşigimiziň bugünkü bayramçylyk sanyna haýsyrly aýdym şeýmiz çykşy eder. Onun üçün mehriban tomoşaçylar gepleşigimizde tomoşa etmeňizi dowam edin. Biz häzir az wagtdan gepleşigimizde gatnaşýan mihmanymyz bilen sizi tanış ederiz. Hem de onun ýerine ýetirjek bir näçe aýdymlaryny, sizden gelen bir näçe gyzykly sowallary biz size ýetirir. Şoň üçin Türkmen owasy ýylymyndan daşlaşmaň ýaýlymda owaly sahnada ýyllar at gepleşigimiz siziň bilen. Mehriban ileşler, hormatly tomoşaçylar, owaly sahnada ýyllar atly aýdym sady din jaş gepleşigimiziň biz bugünkü bayramçylyk sanyny gözel paýtagtymyzda ýerleşýän Bagyt ýoly toý mekanynda ýazga geçirýär. Gepleşigimiziň başynda şeýle owadan döwrewap gepleşikler taýýarlap, size ýetirmäge bize ähli mümkinçilikleri, ähli şertler dördüp berýän Türkmen halkymyza şeýle eşretli döwrany, bagtyar zamany peşkeş beren Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadağymyza watanymyzy aýdym ýollarda ak geljege tarap alyp barýan Arkadagyly Gahrman Serdarymyza tüý sürekden alkyşlanmagy aýdýar. Gahrman Arkadağymyzyň Arkadagyly Gahrman Serdarymyzyň janyny sag, ömürleri uzak, belent başlary aman bolsun. Atuda ýurdumyzda, parahat watanymyzda hemişe toýlar, bayramlar ulaşsyn. Mehriban ileşler, hormatly tomoşaçylar, ene şeýle ýaxşy arzuwlar bilen owaly sahnada ýyllar atly aýdym sady din jaş gepleşigimiziň biz bayramçylyk sanyna başlaýar. Mehriban tomoşaçylar, gepleşigimiziň bugünkü sanyna gatnaşýan ýylly aýdym şeýmizi sahnamyzda çağırmadan öňürtü, elbetde sahnamyzy bedäp duran sadyny ýitlemedi bilen biz sizi tanış edýär. Hakylyp çalynýan dep saguralarda Türkmenistanyň at gadanyň artisti Atajan Eýubow. Klaus saguralynda Türkmenistanyň prezidentiniň aglan eden Türkmeniň altyn asrady bäsleşiginiň ýeňjisi biziň zekini sadyny dostumyz Nagmat Annegelliýew. Şeýlekem ýene bir Klaus saguralynda Maýykuly wadyny Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň mollumi Rahim Hojagelliýew. Şeýlekem şol Maýykuly wadyny Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň bagtyar talibi Amamyelli Oradyrdyýew. Şeýlekem mehriban tomoşaçylar hakylyp çalynýan ýene bir dep saguralynda ýaş zekini sadyny dostumyz Altymrat Babaýew. Sadyny ýiter gepleşigimiziň bugünkü sanyny hemmäňiz hoş gördük. Siziň täzegil bayramlaryňyz gutly bolsun. Mehriban tomoşaçylar, ediliýler, inne bolsa gepleşigimiziň bugünkü sanyna gatnaşýan ýylly aýdym şeýmizi sahnamyzda çağırmaly pursatymyz gelip ýetdi. Gepleşigimiziň bugünkü sanynyň mehmany özüniň ýerine ýetirýän aýdymlary bilen, şirin owady bilen aýdym saz söýjülerimiziň söýgüsini, hormatyna münasip bolan Türkmenistanyň at gadanyň artisti Rahman Hudaýberdiýew garşylaýar. Rahman owaly sahnada ýyllar atly aýdym sady jaş gepleşigimiziň bugünkü bayramçylyk sanyna biz sizi hoş gördük. Täzegil bayramçylygyňyz bilen biz sizi tüý sürümizden gutlaýas. Elbetde diýarymyzyň bugünler ähli günjegini täzegil arşalary, mehriban çağajyklarymyzyň gülük sesleri, elbetde başly sadanlarymyzyň joşuny aýdymlary, joşuny owadlary Gahrman Arkadağymyzyň, Arkadagyly Gahrman Serdarymyň saýasynda hasam bir joşuny ýanglanýar, belentden ýanglanýar bir gepleşigimiziň başynda bagyş kalbynyň çykýan owadlar dowlaňyzy iýleşdirip ýetirseňer. Uluk Menem öýdüregimde ähli Türkmen halkymyzy, mehriban Arkadağymyzy, Arkadagyly Gahrman Serdarymyzy tüý sürümden gutlaýan täzegil bayramyň gutly bolsun. Şular ýaly uly owadan sahnalarda çykyş etmäne mümkinçilik döredip berýän mehriban Gahrman Arkadağymyzy, Arkadagyly Gahrman Serdarymyzy köp sag bolsun daýýar. Janlar sag bolsun, başlary dik bolsun, ýan işler elmydama rowaj alsyn.
Köp sağ olun Rahman. Arduwlaňyz hasyl bolsun. Bizem sizin arduwlaňyza goşulýas. Täze 2025-nji ýylda biz size sunuň dörejülük eleminde diňe üstünlikleriň, rowaşlyklaryň ýaran bolmagy tüýsürekden arzuw edýär. Sağ olun. Rahman, gepleşigimiziň bugun bayramçylyk sany, täze ýyl bayramçylyk münasibeti taýýarlanan sany. Indi biziň aýdymsa söýüşlerimiz garaşýanlar. Rahman Hudaýberdi diýilenýär. Rahmanyň muştoklary bir näçe aýdymlara garaşýanlar. Näil aýdymlary gepleşikde ýerine ýetirmekçi. Bir näçe söýüp aýdymlar bar, o şowkun aýdymlar bar. Ödörejülüğüme degişli bolan täze aýdymlarymyz bar. Olam häzir şu ýerden hip bolsa, ilkinjiге de muştoklarymyzy çyn ýerine ýetirip berjek. O täze aýdym. O. İlkinjiге de häzir ýanglanýar. Onu täze ýyl bayramçylygynda aýdymsa söýüşlerimiz täze aýdym diňleýärler şeýlemi? Onu gepleşigimiziň başyny Rahman şol aýdym bilen başlaly. Ondan soňra dörejük toparmadyň taýýarlan sahypalary bar hem de ileşmeden gelen bir näçe SMS towarlanmady bar, SMS arzuwlarymyzy gutlawalarymyz bar. Söhbetde şu arkaly dowam edibereriz. Ul höwet. Mehriban ileşir, hormatly tomoşaçylar, biz onu gepleşigimiziň başyny Türkmenistanyň at gadanan artisti Rahman Hudaýberdiýewiň ýerine ýetirjek. O täze aýdym bilen gepleşigimiz de başlaýar. Diňläň, diýinjalyň, tomoş ediň, Türkmen wasile ilminden daşlaşmaň. Asmanımın yıldızı giyeceğimin doğanayı insan sen tehracan Tehracan sen avadın yürücüğümü yeredin Gözlerim nuru bilen mehrine mailedin Asmanımın yıldızı giyeceğimin doğanayı insan sen tehracan Yine mehriban ileşir, hormatly tomoşaçylar, gepleşigimiziň başynda Türkmenistanyň at gadanan artisti Rahman Hudaýberdiýewiň täze döreden aýdymyny diňlediňiz. Elbetde aýdym söýüjlerimiz üçin Rahman Hudaýberdiýewiň adyndan muştoklarymyz üçin bir özgörüşli bir ütbeşik bir täze sowgady boldy. Rahman köp sag bolsun aýdýar. Şeýle şowul çykan aýdymlaryň sanynyň kän bolmagy sürekden arzuw edýär. Sağ ol.
Rahman görýän ýurdumyzda bir täze ýyl bayramçylygy şeýle bir şatlyk şowhun bilen giňgirimde bellenip geçilýär diýarmyň ähli kunjugynuşlary ýaly bir täze ýyl arçalary, bagşy sadanlanmadan aýdymlar saadlary, bir körpeje, çağajyklamadan gülük sesleri, olaryň bir täze ýyl şygyrlary, bir hatam bir dillerine joşgyny ýaňlanýar. Elbetde şeýle azuda ýurtda, toýly watanda ýaşaýanymyz üçin biz Kahraman arkadagyly Kahraman Ferdarmyda alkışlamyz şäksiz. Şoň üçin şu pursatda da Kahraman arkadagyly Kahraman Ferdarmyda tüýsürekden alkışlamyz aýdýar. Hemişe azuda ýurdumyzda, parahat watanymyzda şeýle ogadan toýlaryň ömür dowam bolsun. Täze 2025-nji ýyl sizin maşgalaňyz üçin hatamyr arsgally, bereketli, düşünli ýyllaryň biri bolsun. Rahman, biziň gepleşigimiz bir näçe sahypadan ibaret. Biz häzir Mehriban tomoşaçylar gepleşigimiziň birinji sahypasyna başlaýar. Gepleşigimiziň birinji sahypasy bolsa SMS sowallar diýip atlandyrylýar. SMS sowallar sahypamyzda Rahman gepleşigimiziň 05-25 gysy belgisine bize tomoşa edýän tomoşaçlarymyzdan sanardan diýsen bir kän sowallar gelip goşýar. Aslynda biz gepleşigimiziň geçenki sanlaryny gepleşigimiziň mihmanyna 10 san sowal berýärdik. Ýöne näme? Bugun täze ýyl bayramçylygy, şoň üçin esasan gepleşigimiziň bugun aglaby bölegi siziň ýerine ýetirjek aýdymlaňyz bolar. Şoň üçin biz sowallary gysgaltyk 5 tane sowal saýlamaly. Sowal saýlamak gedegem biz siziň öýüňizde goýýas. Şoň üçin siz häzir bir bilen 100 aralykda 5 tane san belgiň atlaryny aýdýaňyz. Bizim şol 5 tane san belgidäki sowallar açyp okap ileşende ýetirýär. Sanlar saýlaýasmy? Owa. Kaç sandan başlaýar onda? 77 77 55 55 44 44 88 88 11 11. Onu biz häzir Rahman şol fan belgilerdäki sowallary açyp taýýarlap bir jemleýänjek. Ileşimde garaşdyrmaly. Ýene-de biz sahnamyzda ýollaýas, aýdym ýerine ýetirip berseňiz, ondan soňra sowallar bilen dowam eder. Ol höwes bilen. Mehriban ileşler, hormatly tomoşaçylar, onu diňläňdiň jalan Türkmenistanyň atgynyň artisti Rahman Hudaýberdiýew ýerine ýetirjek aýdym bilen gepleşigimizi dowam edýär. Ovamyzyň bar bedegi asly türkmen gödeli. Yüreğimde alle yeri cennetdeki perimisin. Yerep gelýän asly ýuwaş ýyzak nurly owadan içli duýulýan diýdi garaş demalarsyň bir howadan sadalygy sidemengdeş uzyn saçyn gelişýär sana işireyin geniş razıyılığın yeter mana sadalığı sidemindeş uzun saçın gelişýär sana işireyin geniş razıyılığın yeter mana. Sensiz döner çarhy peli, gözümde sen terimeli. Seni saýlady bu ýürek, razylygyn yeter mana. Sensiz döner çarhy peli, gözümde sen terimeli. Seni saýlady bu ýürek, razylygyn yeter mana. Sidemengdeş uzun saçın gelişýär sana işireyin geniş razylygyn yeter mana sadalygy sidemengdeş uzun saçın gelişýär sana işireyin geniş razylygyn yeter mana.
Sadalığı Fidemendeş Udin taçın geliş yapana İşireyin Öyeginiş Radilığın yeter bana Sadalığı Fidemendeş Udin taçın geliş yapana İşireyin Öyeginiş Radilığın yeter bana Sadalığı Fidemendeş Udin taçın geliş yapana İşireyin Öyeginiş Radilığın yeter bana Men seni gaban ya, sen meni gaban ya. Sen nemesin, nedesin bana yara ya. Men seni hala ya, sen meni hala ya. Gel görüşelim, sevişelim, sana bağlan ya. Seyin, öveyin, böreyin günne. Yüreğim, derenim, seyinim sen. Yanarım, fenerim, köyürün sen bilin. Ananay sevime beni bilsin. Ovadan, ovadan, ovadan her günüm sen yanında. Barayın, barayın, barayın görmene gele yanıma. Bilece, bilece, bilece sanalı yıllar. Dingetin, dingetin, dingetin adın var arzularımda. Gel bana karaş ya, sen bana yaraş ya. Men kaygılarım aladalım senden soğuş ya. Sevini de bana, mehrinden ver bana. Yar it göçük sen yemme bir yana, sen bir yana. Seyin, öveyin, böreyin günne. Yüreğim, derenim, seyinim sen. Yanarım, fenerim, köyürün sen bilin. Ananay sevime beni bilsin. Ovadan, ovadan, ovadan her günüm sen yanında. Barayın, barayın, barayın görmene gele yanıma. Bilece, bilece, bilece sanalı yıllar. Dingetin, dingetin, dingetin adın var arzularımda. Ine mehrbany ilişler, Rahman Hudaýberdiýewiň ýerine ýetiren aýdymlaryny dinlediňiz. Rahman köp sag bolsun aýdýas, ýerine ýetirip beren aýdymlaryňyz üçin. Indi biz sowallarymyza başlaýas. Rahman, gepleşigimize gelýän mihmanlarymyza iýleşmemizden has köp gelýän sowallar we eýem onu iýleşmemiz bilýändirler. Bizem şol iýleşmemizi gyzyklandyrýan has köp gelýän sowal bilen sowalymyzyň başyny başlaýar. Birinji sowalymyz. Rahman Hudaýberdiýew, siz näçinji ýylda we nerede doguldyňyz? Men 1990-njy ýylyň aprel aýynyň 20-nde Ahal welaýatynyň Akbuğda etrawyna doguldum. 1990-njy ýyl, 20 aprel. Gepleşiklemediň geçenki sanlarynda gepleşimde gatnaşýan iki sany aýdymçydymyz. Men bilen ýaşda şop çykdy ýöne size menden ulra ekeniň. Ene mehrbany ilişler, siziň has köp gyzyklanýan sowalyňyzy Rahman Hudaýberdiýew ýetirdik. Indi ikinji sowalymyzy ýetirýär. Ikinji sowalymyz Rahman şeýle. Elbetde Türkmenowaçylyk ilminde
bir näçe wagtdan bäri siziň bir näçe aýdymlaňyz, şekilli aýdymlaňyz, bayramçylyk çykyşlaryňyz Türkmenowa çyle ýylymynda aýdymsa söýjülemde ýetirilýär. Sowal şeýle. İlkinji gerek Türkmenowa çyle ýylymynda näçinji ýylda çykyş etdiňiz we haýsy aýdym ýerine ýetirdiňiz? Men Türkmenowa teleýlymyny ilkinjigede 2010-njy ýylda Aşgabatyň bagyny diýen aýdym. Nur Muhammed Meredowyň aýdymyny ilkinjigede Türkmenowa teleýlymyny ýerine ýetirdim. 2010-njy ýylda bolsa, aýdymam Aşgabatyň bagyny bolsa, ol aýdym bir söýlüp ýerine ýetirilýän, ýa-ni "Seredin ýarym gelýä, Yüreğimi dilya, bakşı can alya, Aşgabatyň bagyny. Şol aýdymy ilkinjigede Türkmenowa teleýlymyny ýerine ýetirdim. Doğru, köp sağ olun. Elbette ol aýdym şeýle bir joşunly bir meşhur aýdym, bir ýürege ýakyn aýdym. Biz toýlarda, bayramlarda gabatlaşamyzda da siz bilen görýäs, aýdymsa söýjülemi sizden kän haýyş edýärler şol aýdymy. O şeýle şirin aýdymlar hemişe toýlarda, bayramlarda siziň ýerine ýetirmeňizde bundan meýlegem ýaňlanyp dursun. Sağ olun. Indik sowalymyz bilen Rahman, biz söküdümiz dowam edýäs. Indik sowalymyz şeýle. Rahman Hudaýberdiýew, özüňiz maşgalada näçe dogan? Hemde maşgalaňyzda siziň öz näçe şagaňyz bar? Biz maşgalada 4 dogan, 3 oglan, 1 gyz. 3 oglan, 1 gyz. Dogry. Maşgalaňyzda näçe şagaňyz bar şu wagt? Maşgalamyzda şuna 2 tane oglan bar. Tugolama. Olaň atlary? Atlary Nur Muhammed, Kerim Ali. Nur Muhammed, Kerim Ali. Kerim Ali. Tugolama. Ýaşary düýün bolsun diýäs, atlaryny eýe bolsun. Olaram öz kakalary ýaly watanymyza, halkymyza hyzmat edýän bir ilhalar, ogullar, perzentler bolup ýetişdi. Sağ olun. Indik sowalymyz bilen söküdümiz dowam edýär. Indik sowalymyz şeýle, ileşime ýatyp ýollapdyr. Rahman Hudaýberdiýew, siz näçinji ýylda Türkmenistanyň at gazanan artisti diýen formatly ada munasip bolduňyz? Men 2020-nji ýyl Waraşlylygymyň 30 ýyllyk toýlanýan günleri Türkmenistanyň at gazanan artisti diýen ady munasip boldum. Diýme onda 2020-nji ýyl. Mukaddes garaşdyrylymyň 30 ýyllyk toýlanýan günlerini. Köp sağ olun, elmydama şeýle, sunuňda sarpaly Gahrman arkadagy, Gahrman serdarly ýurdumyzda mundan meýlegem hemişe bir bagtdan paýly syýlygdan serpaýly bolup gezmeňizi tüýsürümden arzu edýär. Sağ olun. Indi mehriban tomaşaçylar, edilýär. Ahyrky sowalymyz bilen häzir biz sowallarymyzy jemleýär. Ondan soňra Rahman Hudaýberdiýewiň ýerine ýetirjek aýdymlary bilen gepleşigimiz dowam ederiz. Ahyrky sowalymyzdan Rahman ileşmez ýazyp ýollapdyryp, belki ileşmez bilýändir. Siziň futbol toparlaryna jan koýarlyk edýändiňizi, futbol oýuny bilen gyzykmanýanyňyzy, o sowalymyzdan futbol oýuny bilen baglanşykly. Rahman Hudaýberdiýew, siz Türkmenistan ýurdumyzda haýsy futbol toparlaryna jan koýarlyk edýäňiz? Hemde daşarurt futbol toparlarynyň haýsy topara jan koýarlyk edýäňiz? Gowsara Muhammed Oral, men özüm esasy iň gowurýan sportum şu futbol oýuny gowurýan. İleşmeden bilip ýazyp ýollan bolmagy mümkin sowaly. Batty bilip ýazyp ýollapdy. Men esasy öz ýurdumyzdaky toparlarda, ýa-ni arkada futbol toparyna özüm jan koýarlyk edýän. Gyzga wagtyň içinde Türkmenistanyň çempionu boldy, hem de Türkmenistanyň kubogyny almagyny başardy. Öz ýurdumyzda men şu arkada toparyna jan koýarlyk edýän. Öz ýurdumyzda arkada futbol toparyna jan koýarlyk edýän. Köp sağ olun. Indi daşarurtlardaky futbol toparlarynyň içinde haýsyny jan koýarlyk edýäňiz? Daşarurt toparlarynyň içinde bolsa men has gowurýanym Real Madrid toparyna jan koýarlyk edýän. Düşnükli. Ine mehriban ileşler, hormatly tomaşaçylar, görüşmek diýäli. Sizden gelen bir näçe sowallary biz Rahman Hudaýberdiýew ýetirdik. Rahmanam jogaplanyrdy siziň sowallaryňyzy gepleşiklemeden netip bolsa 2025-nji ýyldaky sanlaryna da belki gatnaşsaňyz şonda has köpräk sowaly biz size ýetireriz. 10 sowaly ýetireriz. Häzirlikçe gepleşigimiziň bayramçylyk sany bolansoň biz 5 sowal bilen sowallarymyzy şu ýerde jemleýär. Indi Rahman aýdymsa söýjülerimiz üçin, ileşmemiz üçin gepleşigimizi ýene-de siziň ýerine ýetirjek aýdymlaryňyz bilen dowam edäýeli. Biz sizi sahnamyza ýollayar. Ol höwes bilen Muhammed Oral.
Dostu aýsana şol ýara, gözü bilen ýepdir daň ýala. Gelmese yüreğim don ýala, diýen ýara. Waspyny saýrayan bilbil bollun, gelmese görmese mendimman. Gitdile aklym ýok erkim, men jogap ýok bilin. Bu aşyk içinden yaran şol, melhemi özi yaram şol. Kimliğe yalkım çıram şol, diňe ýanyma janyma şol ýaraşýar. Aşyk içinden yaran şol, melhemi özi yaram şol. Kimliğe yalkım çıram şol, diňe ýanyma janyma şol ýaraşýar. Deýwim, ýürek deýwim, yetir ýara. Çümdüm men özümi erketmen, çıkarsın ışkılı fark etmen. Ay sana bir sözüm terk etmen, diýen ýara. Waspyny saýrayan bilbil bollun, gelmese görmese mendimman. Gitdile aklym ýok erkim, men jogap ýok bilin. Bu aşyk içinden yaran şol, melhemi özi yaram şol. Kimliğe yalkım çıram şol, diňe ýanyma janyma şol ýaraşýar. Aşyk içinden yaran şol, melhemi özi yaram şol. Kimliğe yalkım çıram şol, diňe ýanyma janyma şol ýaraşýar. Aşyk içinden yaran şol, melhemi özi yaram şol. Kimliğe yalkım çıram şol, diňe ýanyma janyma şol ýaraşýar. Aşyk içinden yaran şol, melhemi özi yaram şol. Kimliğe yalkım çıram şol, diňe ýanyma janyma şol ýaraşýar. Deýwim, ýürek deýwim, yetir ýara.
Mehriban iýleşler, hormatly tomoşaçylar, siz Türkmen wagty leýlymyny owady sahnada ýyllar atly Aýdym Saly dinjaş gepleşigimiň täze ýyl bayramçylygy münasibeti taýýarlanan bugünkü bayramçylyk sany tomoşa edýäňiz gepleşigimiň bugünkü sanyň myhmany boldy Türkmenistanyň atqadanan artisti Rahman Hudaýberdiýew sadyny ýitler bilen gepleşigimizde myhmançylykda Rahman köp sag bolsun aýdýas. Yerine yetirip beren aydımlaňyz üçin iýleşsem özümizem ulhugos bilen diňledik. Indi Rahman gepleşigimizde biz ahyrky sahypamyz arkaly dowam edýäs. Mehriban tomoşaçylar gepleşigimiziň ahyrky sahypasy bolsa SMS arzuwlary diýip atlandyrylýar. Gepleşigimiziň bugün bayramçylyk sany bolan soň täze ýyl arzuwlary diýip atlandyrylsagan bolýar. Sebäbi ýurdumyzyň durly günjegini, doglan günlerini, ýaş toýlaryny toýlaýan iýleşsemiz özleriniň bir näçe arzuwly gutlaklaryny ýazyp ýollapdyrlar. Bedem şol arzuwly gutlaklary ýazyp açyp okaýasa iýleşsemiz doglan günleri, ýaş toýlar hemde täze ýyl bayramçylygy bilen gutlaýar. Hemde siziň adyňyzdan ýene-de iýleşsemiz aýdym sowgat eder. Indi arzuwly gutlaklary saýlamak gedegini Rahman biz ýene siziň özüňizde goýýar. Siz häzir ýene-de bir bilen ýüz aralykda 5 tany san belgini saýlamaly. Bizim şol 5 tane san belgidäki arzuwly gutlaklary açyp okap iýleşsemiz gutlarys. Ýedilik fan. Ýedilik sanyny başlaýar. Onu ýedilik sanyny başlaýar gepleşigimizde gatnaşýan myhmanlarymyzyň aglaby bölegi şol ýedilik sanyny başlaýar. Siz hem ýedilikden başladyňyz. Ýedilik, ondan soňra 5lik, 5lik, 4lik, 4lik, 8, 8, 6. 6. Ine 5 tane san belgi, mehriban tomoşaçylar biz san belgiler saýladyk. Indi şol san belgilerdäki iýleşsemiz biz onu bayramçylyk bilen, doglan günleri bilen gutlaýar. Birinji arzuwly gutlawymyzy mehriban iýleşler gözel paýtagtymyz Aşgabat şäheriniň ýaşaýjylary Arny Muhammedowlaryň maşgalasy ýazyp ýollapdyrlar. Elbetde Arny Muhammedowlaryň maşgalasy ogullygyny daýdan 62 ýaşynyň dolmagy bilen ogullary Serdar, Kakajan, gyýyllary Merjen, Maysa, gelinleri, Mehri, giýewleri döwlet tüýsürekden gutlaýarlar hemde ogullygyny daýda berkjan saglyk uluk ömür arzuw edýärler. Menem oguldygyny daýdan tüýsüregimden gutlaýan jan sag bolsun, maşgalatyň atyna elmedama baş dik bolsun. Köp sag bolun Rahman, arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Indiki arzuwly gutlawymyz bolsa Ahal welaýatynyň Tejin etrabyndan Alham Recepgelliýewiň 8 ýaşynyň dolmagy bilen daýdasy Gülşat, daýysy Merdan, Muhammed dagy, Murat dagy tüýsürekden gutlaýarlar hemde Alhama täze 2025-nji ýylda üstünlikleriň ýaran bolmagyny tüýsürekden arzuw edýärler. Menem alhamjymy tüýsüregimden gutlaýan jan sag bolsun, alhamjymy üçin gowaýdymy häzir ýerine ýetirip beren jan sag bolsun, ýaş uzak bolsun. Köp sag bolun. Arzuwlar hasyl bolsun. Bizem soň arzuwlaryňyza goşulýar. Indiki arzuwly gutlawymyz mehriban iýleşler Lewap welaýatynyň Fatma genejäni täze ýyl bayramçylygy bilen ogullary Fahruddin, Arif, gelinleri we agtyklary tüýsürekden gutlaýarlar. Fatma genejä täze 2025-nji ýylda berkjan saglyk uzak ömür arzuw edýärler. Fatma genejäni menem täze ýyl bayramçylygy bilen tüýsüregimden gutlaýan o Fatma genejämiň ýaşy uzak bolsun, jan sag bolsun. Häzir Fatma genejäni owadan aýdym ýerine ýetiräýdi. Elbetde ul höweslendiňler. Indiki arzuwly gutlawymyz mehriban iýleşler Mar welaýatynyň Murgap etrabyndan Şiraly Ögözowy o täze ýyl bayramçylygy bilen Şiraly Ögözowyň maşgalasy, ýakynlary hemde ähli dost ýarlary tüýsürekden gutlaýarlar. Şiraly Ögözow da täze 2025-nji ýylda maşgala awadançylyk berkjan saglyk arzuw edýärler. Menem Şiralyny täze ýyl bayramy bilen tüýsüregimden gutlaýan jan sag bolsun, ömür uzak bolsun. Köp sag bolun, arzuwlar hasyl bolsun. Indiki arzuwly gutlawymyz bolsa Ahal welaýatynyň Tejin etrabyndan Käbenur Annegelliwany 3 ýaşy bilen kakasy Murat geldi hemde ähli ýakynlary, howsarlary tüýsürekden gutlaýarlar. Käbenur jyýmyda uzak ýaş, berkjan saglyk hemişe şeýle gahrman arkadagly gahrman Serdarly ýurdumyzda gülüp oýnap iň bir bagtly gyýyllaň biri bolup ýetişmegini tüýsürekden arzuw edýärler. Menem Käbenur jyýmyda tüýsüregimden gutlaýan Allahjan jan sag bolsun, bagtly çagy bolsun. Enatasyna halkymyza gerekli ilhalan yerden bolup ýetişdi. Köp sag bolun Rahman, arzuwlar hasyl bolsun. Rahman görýärmiz şeýlep owadan ýurdumyzda, asyda watanymyzda gahrman arkadagymyzyň arkadagly gahrman Serdarynyň saýasynda
birege ýakynlary şeýdip bir arzuwlar aýdyp, doglan günleri, ýaş toýlary bilen gutlamaga şeýle bize ähli giň mümkinçilikler döredilen toýu, bayrama iň bir baý ýurtda ýaşaýat, asmanymyz asuda, ýurdumyz parahat. Bu zatlaryň hakatyny orada giýjesin günnüýde edip zähmet çekýän Türkmen halkynyň milli lider gahrman arkadagylyk gahrman serdarymyzyň taýsy tagallalary ýatyr. Şoň şunum her bir insanyň kalbyny şeýle joşunlar dolar hasam şunky bayramçylyk gününi belentden bir gaýnap joşýar. Indi şeýle arzuwlaryň ýydanam Rahman gowur aýdym bilen dowam edelip, ýanky doglan günlerini, ýaş toýlaryny hemde täzeýil bayramçylygyny toýlayan ileşsemde bir sowgat bolsun. Ulu howat bilen. Onu mehriban ileşler, hormatly tomoşaçylar, diňläň, diýin jalyň, lezzet alyň gepleşigimizi Türkmenistanyň at gadanyň artisti Rahman Hudaýberdiýew owadan aýdymlar bilen dowam edýär. Canım kıyser günne, dan kıyvılim seginne, taşların örümne yara. Yoktur neden belli, kıyıların nedeni, nediyle yapma dildarım. Dağlar seviyim vaktıma, menler seviyim tahtına, baktını koşay baktıma. Yadan teyvi aydınma, aylarım başaykama, bu dünyam teyviliyim sana. Al elime yüreğimi finla, gısıllı teyvi kıfımla. Aşığın yeri batına, yüreğinin vurgusuna, lelemadın namasına. Al elime yüreğimi finla, gısıllı teyvi kıfımla. Aşığın yeri batına, yüreğinin vurgusuna, lelemadın namasına. Men seni alıp yana, çıksam söýgü meydana, seylasam men gana gana. Aylarım derman canı, bağır boşum asmanı, ruhsat bermegiz konma. Dağlar söýgüň waktyma, menler söýgüň tahtyna, bagtyny koşay bagtyma. Yadan teyvi aydınma, aylarım başaykama, bu dünyam teyviliyim sana. Al elime yüreğimi finla, gısıllı teyvi kıfımla. Aşığın yeri batına, yüreğinin vurgusuna, lelemadın namasına. Al elime yüreğimi
Yağış yağıya damcasın tepele, gitmesin yarım köle. Yağış yağıya damcasın tepele, gitmesin yarım köle. Kalmayın iyiliğinde yalnızlara, aşığın etmesin yere. Levinne halı var, inayın edi var, gözlerim yolunu zara. Şabibi, ovadın kıyılan biri, aşkında yapma diri, teyenim geltini beri, men bolyan deli. Şabibi, ovadın kıyılan biri, aşkında yapma diri, teyenim geltini beri, men bolyan deli. Görküňe hayran, owadan dildar, bakışın erkimi alya. Görküňe hayran, owadan dildar, bakışın erkimi alya. Gelseni lelem, çektir marman, yüreğim seni buraya. Levinne halı var, inayın edi var, gözlerim yolunu zara. Şabibi, ovadın kıyılan biri, aşkında yapma diri, teyenim geltini beri, men bolyan deli. Şabibi, ovadın kıyılan biri, aşkında yapma diri, teyenim geltini beri, men bolyan deli. Din tayip olmaz, dünya çalışman, evemin bağlam südünü. Gündüz yağtılmaz, akşam karalmaz, görmesin mehrem yüzünü. Mulayim huda, göz yumman gece, bağışıdın demimi. Men kalba yazdım şeyle netice, tapmarım keben denini. Ece can yıllar dünya giyinedim, ece can yıllar canım gussa görmedim. Ece can yıllar dinlep senin, yazayın vasfını cahani dedim. Ece can yıllar dünya giyinedim, ece can yıllar canım gussa görmedim. Ece can yıllar dinlep senin, yazayın vasfını cahani dedim. Ellerimi koydum senin ellerine, gözümde çağırdım. Terbiyen minne berim edebinde, ömrüne koştum ömrüm. Mulayim huda, göz yumman gece, bağışıdın demimi. Men kalba yazdım şeyle netice, tapmarım keben denini. Ece can yıllar dünya giyinedim, ece can yıllar
Rahman, köp sağ bolsun aýdýas. Owaly sahnada ýyllar at gepleşimizde bir näçe aýdymlary ýerine ýetirdiňiz. Öz dörözüňizde degişi bolan täze aýdymlara ýaňlanyp, joşuny aýdymlara ýaňlanyp, gepleşimizde gelip ýerine ýetirip beren aýdymlaryňyz üçin biz size köp sağ bolsun aýdýas. İleşimizden gelen sowallar bir näçe sowallar jogaplandyryňyz. Elbetde arzuly gutdaglarymyzy ileşimizde ýetirdik. Biz size mundan meýlegim sunuň dörözlük äleminde kemişe üstünlüklen, rowaşlyklaň ýaranmaly tüýsüremizden arzu edýät. Elmydama şeýle joşuny owadyňyz şular ýalyp owadan sahnalarda, owaly sahnalarda hemişe hasam owadly bir joşuny ýaňlanyp durmagyny tüýsüremizden arzu edýät. Sağ olun. Gepleşiň dowamynda siziň ýerine ýetiren aýdymlaryňyza sadanlarlyk eden biziň ustad Zekini sadany ýitlemedi bar, sadany ýitlemede de köp sağ bolsun aýdýas. Täze bayram bilen tüýsürekden gutlaýatyny Rahman gepleşimiziň ahyrynda da bir arzuwlaryňyzy ileşýärmi ýetirdiňiz. Gepleşiň ahyrynda ähli ileşlermidi. Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadağmydy. Arkadağly Gahrman terdarmydy. 2025-nji ýyl bilen tüýsüregimden gutlaýan janlar sağ bolsun, tutýan işleri elmydama rowaj alsyn. Muhammed Oral gepleşiň ahyrynda şowkuny aýdym bilen jemläýeli. Elbetde hasam ýerine düşürende şol ýerine ýetirjek joşuny, şowkuny aýdymyz bilen biz gepleşimiziň bugünkü sanyny geçirip oturýar. Mehriban ileşler, hormatly tomoşaçylar, owaly sahnada ýyllar at gepleşimiziň bugünkü sanyny Türkmenistanyň atqadan artisti Rahman Hudaýberdiýewiň ýerine ýetirjek joşuny aýdym bilen gepleşimiziň bugünkü sanyny biz geçirip oturýar. Gepleşimiziň ahyrynda ýene bir ýoly täze 2025-nji ýyl bilen Gahrman Arkadağmydy, Arkadağly Gahrman terdarmydy, siziň her biriňizi tüýsüregimizden gutlaýat. Goý täze 2025-nji ýyl, 2024-nji ýyl ýaly Türkmen halkymyz üçin rastly, bereketli, düşümli ýyllaryň biri bolsun. Türkmen halkymyza şeýle eşreti döwrany, bagtyar zamany peşkeş beren Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadağmydyň, Arkadağly Gahrman terdarmydyň janlary sag, ömürleri uzak, belent başary aman bolsun. Täze ýylyňyz gutly bolsun. Ayjeren Ayjereni göwnüm halady aşkymady ýüregimi dawady bilmene döwet seni barmady Ayjereni göwnüm halady aşkymady ýüregimi dawady bilmene döwet seni barmady Barda görüp kaladım Seyretine bakıp doymadım Gözler oğrayın bakyar Bakışın canıma yakyar Garip gözler oğrayın bakyar Bakışın canıma yakyar Ayjereni göwnüm haladı Aşkımadı yüreğimi davadı Bilmene döwet Gecelerine okuyum tutana Keşke